Aydınlan üçün köp gösa var Batırcan. Ýene şu taýda bir dinleýijilerimiz üçin bir şeýler bir gysgaça özüň barada bir aýdyp beräýsin diýerler. Ýene umumana Batyr Muhammedow 1984-nji ýylda dogulun. Ödem 20-nji orta mekdepde iň soňky partada oturan. Hawa. Iň ýyl. Ondan 2012-nji 2017-nji ýyllarda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny tamamlan. Batyrjanyň iň gowy renka ýaşyl. Iň halamayan renkem gara ýüregine görä. Ondan Batyryň iň gowy renka garaşy tamada ýumurtga şakylan anakom. Iň halamayan naharlarym mangal önümleri et, palaw, manty, şon ýaly. Iň gowy renka suwaşy. Kanal su. Krandyň suwy. Halamayan suwlarym renkli suwlar, gazly suwlar da. Indi şu Batyrjan özüň bilen bir tanış edäýin. Barda da aýtdykmy ýa? Yo, özüm barada diň adım, familiýam aýtamysam ga. Böyle. Aýdyp berýän. Onda bara Batyrjan joşup aýdym aýtdyna töwrüňde bir adam almadym da. Kiçiligimde nara dogry maýdan Batyr. Diňe sen dinleýädim. İssenni aýdym saptyrman dinleýädim. Mine şol oturuşda birinjilik dinläp otyrlar dedi. Öyle diyor. Hanana aydın dinleyelim. Lede salaryň deyin salaryň. Bakır Gel şeyde başla. Твоя улыбка солнца свет.